Keseleğin namıda yok orman hemen. Yaratan hiç son yakımtı deydi var. Bağım buluruydu. Adırla giyip çıkayırlar. Ağla, selamun aleyküm. Geldiniz mi? Gelin geçin oya yürüyün. Geçip baryadık da yana bir yol uğur gork geçaylıyduk şu vaxt. Bari or yüz saralı. Non keseleğin namıda yok orman hemen. Yaratan hiç son yakımtı deydi var. Men her gün ecemi yuğunuruyam. Her gün eşigin çalışıyam. Her gün nahar veriyam. O kesel maňa ýakşanak. Bari. Ece, son arqın gelir. Vaktimiz şart biz arkaya gelelim. Wagtyňyzy ýalňyş ýere sarp edýäňizi tek düşünýärsiňizler. Ejemcan. Ulan su getirdim men kızgınjak. Sen suga düşüreň. Eşiklerini çarşar ejem. Ağlam aç howluk kene ejem. Olara geçip baranken ay başga adamlar da eje arada foadyr. Ýöne ýok man gelirler. Sen ola ala getmejem can. Gow suga düşün dip täze köýnük geýdirin ejemcan. Hani ýören turun. Ejemcan. Men işe gitjek. Gülnawat gelýär Bahadır. Sana seyrederim. Näme gerek bolsa jaňa däýinje. Awa. Aha, Gülnawat gelýär. Salamu alaykum. Gowum ýagdaýyň geldiňizmi? Genje, mena işe gidýän. Näme gerek bolsa arkaýyn jaňa däýin. Ondan ejem ýeke goýmagy gaýrat edýän oturup. Ondan mara tonjoňrakdyr ejem. Kendir 10 min dip bilen akdyr özüňi sorap durýar genje. Sag bolun, gaýrat edin. Alo, Maksat, o genje. geçen dermanları utarıptır. Ha, dermanyny guturup durmy. Öýe gelense getiräýorum. Olya genje. İşten baram soň alyp barar. Geçeňe getirdi boldy. Sen taňyşa öýe geläýsen oğlum. Assalamu alaykum. Waalaikumsalam. Omda Yaxşymy? Zanym tamam. Howmy eşerler? Yaxşı, yaxşı. Tuwelem. Aw işleň näçe? Tuwelem. Hyzmat da. Gel. Dost kardyna pul gerekdi. Şu ejemiň derman därler üçin. Düşündim dost. Dost, mene öz pullamy çäkse hyzmata ýetdirdim. Ýöne eginleşlemiň pulu bar. Men sana berip bilýän ýöne ýzyna getireňde dost. Sağ bolsuny bilen bile bermeli bolsaň. Olara da men özüm birde düşündim. Şu wagtlara razy bolsaň dost, men sana kömek edip bilýän. Olya dost. Bir aýda gaýtaryp nekip boldy. Onu ýöredim. Ölmeýsin saklamak, sağ boldy. Sağ ol. Yes. Ejemcan. Dermandan aldım. Araňa çalan malyňy aldım. Koluňy aldım. Koluňa değinece, onun arkaýyn gowy ýatarsyn ejemcan. Men işeme deyin. Ya bismillah ejem. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hawa gelnejem. Allah yüreğime giyinik versin. Gecene getirdi oğlum. Sen bakınca öyle şeylerken oğlum. Çoğlu var. İki ulu oğluna gerek olmadı. Sonra çen şo körpesler. Hildinle yani ho. Ecemedin tabydın götürmäne geldim. Siz haýsy eje bardy gurrun edýäňiz? Ejemin üç ogly ýok, ejemin bir ogly bar. Ha, uy ýoksa da siz men agalamdyňyz da. Siz bay töleme. Sen asuda asman toy hyzmatyny ýeti. Töleme sen kroks magazynyň ma. İkiňizden bay. Şo wagtlar niýediňiz agalar? Men ejem üçin derman gözläp ýörkam. Siz niýediňiz agalar? Duvarda galimle Şu an men dermanı. Ne adıma şuna ecemen. Şunu Kerim, sen derman üçin pul soramany baramda. Sen men näde galar? Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Omam ýaşmaýaram. Kerim, ejemin derman därler üçin pul gerek. Men tek aýlygym barmak, sen maňa gardyna beräý. Aýlygym alam hökman getirerim. Maksat şu bir kararda okup täze açıldı. Elimdeki bar pullarım şoň içimde. Şu wagt men dermanı. Ne adıma şuna ecemen ýalyp şu. Şunu Düşünmem. Baram. Sen men näde goýadyn? Sen ýöne bir derman üçin pul soramany baramda. Men näpdim? Havam, awasam uğradypsın. Oğlanlar getirdi. Aldım, balam. Assalamu alaykum. Oğlum ýaşmaýaram. Amşy ejemin mallary, dermanlary oturdy. Şoňa pul gerek. Men aýlygym çykana. Aýlygym bolsa hökman getirip beren maňa bir gardyna pul gerek. Dur jigim. Ejem diram bolýar. Bu wagt men Xitay palaty bahar etdim. Şonuň gelmeli. Bar bolanjam soňa berdim. Bolsa gururum ýok. Mende jogap ýok. Doğram. Doğru. Baram. Sağman oturun. Bir bala iki olup giyip büyürün dostumdan qardalım. O bilýäňim maňa näme diýdi? Beren pulnuň artykmaja bilen getirmegim sorady diýdi. Düşündüm da. Dost, mene öz pullamy çäkse hyzmata ýetirdim. Ýöne iňleşleriň pulu bar. Men sana berip bilýän ýöne ýüzüne getireňde dost. Sağ olsuny bilen bile bermeli bolsa. Olara da men özüm birden düşündüm. Şo wagtlara razy bolsaň dost, men sana özüm bilen. Bolýa dost. Buraýda aýtarym nikit boldy. Onda ýöredim menim. Bolmaýsyn saklama, canım sağ ol. Tamam. İyi. O, eýdäki. Kemal can almadın? Awy aly bilmedim jaňly, maksat gelýär. Näme diýe? Maksatlar da pullydylar. Awa. O teknik aýyr goýan pulum bar da. Şonu verdim. Awa. Metit bolsa bir aýdan sowgady bilen bile gelýär. Oňlara aýtdyň. Böyle sağ ol. Menne doganım yok, dostum yok. Dostumam, doganymam, hemme adamam ejem eken. Olam gitti. İnnem ejemin tabyda däl, olayymyza barmasyňyz. Şoň üçin haýatym gidin şu taýdan. Şu wagt eçenli bolmadyk zat görülmejek bolsa,
Gidin şu fayda. Wazife beşunur ağalar. Yaptan çıkarma.